Şuun hormat prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhamedov İran İslam Respublikasynyň Daşary işler ministri Muhammed Javad Zarif kabul etdi. İran İslam Respublikasynyň Daşary işler ministri wagt tap kabul edendigi hemde ösýökbete şykdy. Döwletary hyzmatdaşlarynyň wajyp meselelerini ara alyp maslahatlaşmagy düredilen mümkinçiligi üçin hoşarlyk bildirip, hormat prezidentimize İran İslam Respublikasynyň prezidentiniň talabyny we Nowruz bayramy münasibetli gutluglaryny hemde paragatçylyk, bagt we awadançyk baradaky arzuwlaryny getirdi. Hormat prezidentimiz dostlukly ýurdun prezidentine we halkyna iňgowy arzuwlaryny beýan etdi. Hemde iki halkyň öňden gelýän hoşnýetli goňşuluk gatnaşyklarynyň berk binýadynyň esasyna gurulýan köp ýyllyk ýödary beýiklikli hyzmatdaşyň ýokary derejesini bellädi. İşin ýagdaýda geçen duşuň çäklerini milli liderimiz we mehman, siyasi diplomatik, sowda ykdysady we medeni insanperwer ulgamlarda Türkmen-İran gatnaşyklarynyň möhüm meselelerini ara alyp maslahatlaşdylar. Eger türlü serişdeler we ykdysady kuwata bolan iki goňşy döwletiň diň hukuklylyk hemde öýdary beýiklik ýörelgeleri esasyna gurulýan diýip bolan hyzmatdaşlygy ähli ular boýunça mundan meýlekde ösdürmäge gyzyklarını bildirýänligi bellenildi. Mälim bolşaly soňky 10 ýyllyklaryň dowamynda Türkmenistan we İran netijeli hyzmatdaşlygyň uly tejribesini topladylar. Şol hyzmatdaşlyk bolsa tutuş sebäpden ykdysat taýdan ösmegine gönükdirilen 20 çörli lilikdäki taslamalaryň ençemesiniň durmuşa geçirilmegi bilen berkidildi. İran İslam Respublikasynyň Daşary işler ministri tutuş Merkezi Aziýada geosyýasy deňaňramlylygy, paragatçylyk we durnuklygy saklamagyň möhüm şerti bolan Türkmenistanyň paragatçylyk söýjülükli daşary syýasatyny hemde häzirki döwrüň wajyp meselelerini çözmäge oňun çemeleşmelerini gollaýanlyklaryny belledi. Milli liderimiziň öňe süren energetika hukuklygyny üpçün etmäge hemde ulag üssaşyl geçergeleriniň täze halkara ulgamny döretmek boýunça ähli umumy hyzmatdaşlygy ýola goýmagy gönükdirilen möhüm halkara başlangyçlary munyň aýdyň subutnamasydyr.